Matymyl Pragy diýdi, habar ýok sizden. Diýdim, pelek sowal bar, diýdi, adalat bizden. Diýdim, dünýä giň olar, diýdi, habar ýok sizden. Diýdim, ol ne don erer, diýdi, köpendiz bizden. Diýdim, tenne yaram bar, diýdi, gizläp gizgizden. Diýdim, aşka diýwana, diýdi, yüz tut permana. Diýdim ki, ne permanlar, diýdi, gelli Tebrizden. Diýdim, ne çarhaylan ýar, diýdi, dünýä ýelidir. Diýdim, adam ne gülmez, diýdi, canly ölüdür. Diýdim, ol ne egirilmez, diýdi, aslam ýoludur. Diýdim, alnym permana, diýdi, yüz tut Kur'ana. Diýdim, ol ne gapysyz, diýdi, şeytan pälidir. Diýdim, ol ne şäherdir, diýdi ki, yalan jahan. Diýdim, kimler şairur, diýdi, guru ceset can. Diýdim, ol kim ağlayır, diýdi, ulu Süleyman. Diýdim, hak ne isteýir, diýdi, bağda gül reyhan. Diýdim, bawan ağlayır, diýdi, bağrın dağlayır. Diýdim ki, alac eyle, diýdi, Lukman Ezizden. Diýdim, bir gözel gördüm, diýdi, mahtawanlar. Diýdim, kimse can vermez, diýdi, bir hakamanlar. Diýdim, kim sürür jahan, diýdi, şah hükmürowan. Diýdim, perzent öledir, diýdi, hakarowanlar. Diýdim, bizge yetirgil, diýdi, hak diýip oturgul. Diýdim, kimde uyat ýok, diýdi, juwanna gyza. Diýdim, Praga ismim, diýdi, pirkat çekesen. Diýdim, golaya gysmaz, diýdi, dağlar çıkasen. Diýdim, namart ozadır, diýdi, marsen, çakasen. Diýdim, gitti agmalym, diýdi, garryp çökesen. Diýdim, haka ardym bar, diýdi, ollur sana yar. Diýdim, gışım geçedir, diýdi, habar al güýzden.